Hormatly radio dinleyiciler. Häzir size yazıcı Arap Qurbanov'un 30 ýyldan soň diýen iniserleriň hekaýasyny eşdirýäs. Adamın kuruluşunu gen gördüm. Biçak gen gördüm. Yoxum onun meri katı köp wagt geçipdir. 30 ýyllanam gen. 34, 35 ýyl geçen bolsa dahmal. Her kimin işlerde özüne yetik. Her onun özüne yetik aladası, özüne yetik hasardası var. Şeydip iyirliğine günler geçip, aylar, yıllar aylanıp, adam pakir köp vaatları huşundan çıkarıyar. Menin size gürrüm vermekçi olayan vakamım, bir vaat huşundan çıkıp gidipti. Onu yatlayınlayıp yatlamadım. Yatlayınlayıp demem yatlap bilecek değilim. Onu yatlamağa beni bir kıyızagar mecbur etti. İnemin şonu ağzı köptü. Yüreğime tesir eden vakanın adamın kalbinin hiç vaat gitmeyenliğine gözümü yetirdim. Dine onu oyurmağa, yatlamağa belli bir zadın sebep olma gerek. Ol günün hüriri başkadı. Bağlar akule basarlı oturdu. Gün çıkıp durdu. Bar zadın yüzü tedelenipti. Bayırların üstü göğü siyerdi. Adamlarım kış eşiklerini çıkarıp yengil yelpay giyinip başlattılar. Benim penceğimin iliklerini yazdırıp, döşümü açıp işten öye taraf kaydıp geliyordum. Men öz yanımdan bal arların şeyli yetişikliliğine hayran kalıyordum. Olur köptüler, biçak köptüler. Her bağın üstü ardan yana vağyasıydı. Olur güllün güle konup şeyli ıhlatlı, şeyli yadamadak, şeyli tutunyerlik bilen nektar toplayardılar. Balarlarının derdinin akkar olup oturan ağaçlardan nädecek appak gül yapracıkları iyidiniz men yağıp durdular. Barzat oğudun, hatta arlarım yarın bu gödül görkünü öz boluşlu gelişik, öz boluşlu canlandırıcı hareket koşuyardı. Men bu zatları sin edip başıma bir vada bardadı unutuptum. Eger bana hiç tat tesir vermedik bolun olsaydı, onu men henidem yadın cadılayıcı tesirinden aynalıp bilecek değilim. Birden nemedir bir zat sebep bolýardy. Yapyankıca bir sekund yok. Bir sekundun münden bir bölücüğünden önkü edip gelýän pikirin dir pıtrak bolýar. Ine, ondan düýbünden täze oýlar, täze aladylar, täze tähirler başlanýar. Birden, hällen märi Menden qalman kaptanından eli vedireli yürüyüp gelýän kıyısagar bir zada büdüredi de yüzürlüğüne yıkılıp gitti. İçi dolu sulu bedireti bir tarafa döndürlü de dünyanı örtü etti. Men kıyısagarın kolundan tutup yerinin kaldırında onun elinin üstünün soyulup kancarıp duranını onu gördüm. Menin o nefsim ağırdı. Yoxsam onun yaratı çalaca bir zattı. 3-4 günün içinde hiç tat bulmadık ýaly kutulup gitsekdiğine de aklım çatýady. Ýöne, ol el bana başka eli atlattı. Şeyleli men Hasan gördüm ki. Ol el kimin eli? Ecem pakirin elim ki. Onun emeller karacadı. Onun ellerinin üstü Hasan gördüm, yarık, çıdım-çıdımdı. Onu görüp birdenim kakamın etlek, gödöklü, yoğun parmaklı, damarlık eller yadımıştı. Näme üçünlerde ol el bana yakin,
şeyle meherli görünni. Näme büdüräydin? Yolunu seredip yürärler ahirin. Kıyızcağa yüzüne şaqtalıp duruşunu bana hiç tat cogap qaytarmadı. Qanjırıp durun kiçik ellerini hol beylede dündürlüp yatan bediretmezlere uzattı. Suğu nereden getiriyen? Öz kranınız yok mu? Kranımız dövüllü, şun becertçiğadi yerler. Artıp kıyıcağız şey dedi de ağırlı ellerini silkeştirdi. Başta kişirek bediri bilen qaytmalekenin bir çak olu bedire yarlı. Bu sana qatar ağır olur. Sen onu doldurman yarpırak edip alıp qaydaysan bulmadı mı? Kıyızcağız şolaşak bakıp duruşunu birden kelletin kaldırdı da bana seretti. Ol bana seredenini yüreğim çığlap gitti. İki tane çak qarı göz. İki tane qarı saç. Odol görün gözlüm. Odol görün taşlarım. Bir bana şeyle bir tanış, şeyle bir yakin, şeyle bir mehriban. Yüreğim baş ağva bir hili özümü yitirip başladım. Näme sebep ederdi onun öňünde diýe çökedim geldi. Peýle de bir meňleşlik bolar eken o. Bir şol ahry. Adany nerede ýaşanyny bir soraýyn. Men bitedleri içimden mi ya daşımdan mı aydanymam bilip bilmedim. Kıyız barhamana huvatirli teredi boğurdu. Yüzüme çıngırlıp terettim. Men bolsa ol terettiğiçe ödümü yitirip barha asırıma çıyardı. Adın näme? Adımı näme dersin? Diyen manını yüzüme teretti. Kıyızcağı, men senin adın Hükman bilmeli. Eştiyamin Hükman bilmeli. Ceren. El hepuz. Hiç belli de tat bolur mu? Onun amadı Ceren'in ahirin. Men doğrudanım, diğime çöktüm. Nerede yaşayan? Kimin miydi? Yine de nämedir bir zatlar diýmekçi boldum. Elim bilen saçlaryny sypatym geldi. Gözüm petrep, gözüm bilen kıyıcağıdy iyip baryan bolmagym hem mümkün. Biz meniň bolşumdan korkdum, näme? Birden yüzüni aqtam edip, boş vederetini şakırdadıp ayak allygyna kaçıp gitti. Dur diýip gıýyrmaga da mejalym galmady. Inni maňa hiç tadın täsiri ýokdy. Ýadyň şeýle bir hoştap, öle can merji howatam, ak patrak bolup açılan erikler, ülce güllerim, gül dünýäsine hücüme çykan san yetmez bal arlarım, hiç zat täsirini ýetirip bilmeýärdi. Ähli oýum, bar pikirim, akıl huşum, Ceren yankıca kıyıttı. Yankıca kıyır. Seni görmedik bolsam kovu olurdu. Sen hayfı toprağa çekip, hayfı kudret arkalım menin Cerenimi meňzäp bildin, ha? Dünyada hiç zat ikinci kere qaytalanmaýar diýerler. Sen nähili bolup qaytalanyp bildin? Ceren. Cerença. Sen diýirken gözüm saňa düşenden soň seniň hem meniň hem çağalygymyň ölmänligine, ýeriň ýüzünden gidip gitmänligine gözüm ýetdi. Sen niýe gaçdyň Ceren? Öýüňde mi? Ýa-da öwrülip ýene suwarmagy gitdiň? Öýüňiz nerede?
Yaşayan öýüňiziň nomeri näçe? Seni göretim gelýär, göretim gelýär, göretim gelýär. Jeren. Şol güne ertesem yüreğim yerine gelmedi yok. Şol yüreğimin başı ağıda durdu. Onu göretim, onun bilen görleşetim gelýärdi. Emma men oňa 7 günden soň duş geldim. Ol maňa bu gedegem işten gaýdyp gelýärkem, şol öňkü duşun köçämde duş geldi. Onu görenden yine yüreğim jigläp, batly urmaga başlady. Men onu magazindan gelýändir çak etdim. Egdenini toruň içinde bolsa, kağıda doluny zatlar bardy. Agyr. Nerede ýaşaýar? Gyýyl meniň sesimi eşitenden kurtturup durdy. Yine de korkup yüzüme seretdi. Men bolsa onu şol öňkü öýdýän jerenim hasap edýärdim. Bu jeren bilen öýdýän jerenimiň seredişini tapawut ýokdy, ýok. Göwnüme bolmasa eşikler emmirdi. Ol yine menden kaçmakçy boldy. Jeren kaçma. Kaçma, men seni tanıyan ahırın. Yine de yüzüme çıngırlı. Vay, menin äsir görünce minnen del. Jeren, sen dünya iki gedek gelen bolayma? Bu gedek ol, çini bilen korktu. Gözler şeyle bir tegelenini olin, edil Abbasy ýaly yalraşdy. Yine de menden kaçıp gitti. Men onun şeydip kaçıp gitmegine şeyle bir kıynanym bolin, hiç yönü koyay. Öýe gelibem inceligim bolmady. Jeren gözümün öňünden giden akdy. Hey beýle de bir meňdeşlik bolar okşaýan. Meňdeşligi bar bolsun. Ol meniň yüregimi özüniň inçejik akça, kiçijik elleri bilen mınçgalap, tüýdüm edip gitdi. Menen onsuz onu görüp durmasam takat edip biljek dälim. Onu özümden sehelçete kaçırasım gelen akdy. Onu özüme öwrenşdiresim gelýärdi. Ýöne onun özüme nähili öwrenşdirjekdigimi welin bilip bilmeýärdim. Öýlerine barmak bir aýypdy. Öýüme çağırmak ondan beter aýypdy. Men şeýdip bu mesele barada köp pikir etdim. Men öz ýanymdan hernçe masalentek bir ýaşky çagalar. O bilen ağlasa olur diýen netije geldim. Şeýdibim oňa niýetlep, odan bir ýalyk satyn aldym. Onun ýaşaýan çağlarynyň ýanyna baryp, oňa garaşdym. Herne kän garaşdyrman çykdy. Ol bu gedek meni görenden yüzü ağarıp gitti. Gahadynyň eňekleri saňgyl etdi. Jeren, men sana ýağlyk getirdim, diýdim. Jeren ol maňa gorkuly seretýärdi. Bu gedek bolin gaharly seretdi. Bu bolsa maňa başgaça täsir etdi. Onun şeýle gaharly, saňgyl äňini saklap bilmeýän duruşy öýdýän jerenimiň iň ahyr gaýgyly günlerini ýatlatdy. Bu bolsa yüregimiň yarasyna duş sepdi. Ondan soň öz jerenim hökmüni arz etdim. Ne? Şeýalygal. Goý, bimenden sana ýadygar bolsun. Elim sanlar edýärdi. Men näme sebäbe sanlar ýanyny bilip bilmedim. Ol meniň jeren ýağlygy alarmy ýa-da almazmy diýen howatyrlygymdan. Almasa beşak gynanjaktym. Eger ol meniň ýağlygymy alsa, öz diýen jerenimin öňüne azajykda bolsa, öz borjum berjay etdim boljakdy. Bu jeren bolsa, gaýta içim ýakynlaýan ýaly alyp etimden aldy. Näme? Sen meniň kakam ýok diýip üstümden güljek bolýam. Hudaýa şükür kakam bolmasa ejem bar. Şu bolup durşuňy ejeme aýdaýsam, niçikdir? Ýaşym ketedi.
Yağlım köp bolsa gitti. Öz kıyığına ver. Çerenin ne hili öýlerini verip gidennim duyman gallım. Ol menin yüzüm şeyle dağlar ödüp hiç wat pikir etmenim. Hut küçücük çağa yali. Boğadım dolly. Vah, ol maňa düşünmedi. Düşünün bolsa beýtmezdi. O yıllar kıtçılıktı. Uruştan her gün hopukturcu ayrılgan haberler geliyerdi. Planım ölüpmüş, planım atı sortu yitipmiş diyerdiler. Düşmanlar plan şehrim, plan obulutum alıptırlar diyerdiler. Onun üstesine plan adam ağaçlığından ölüpmüş diyen haberlerim yayrap başlaptı. Vah sen o zatları bilen ak Jeren, eger bilýän bolsaň meniň göwnüme denip sana niyetlap alan ýağlygymı alman, söwüp gitmesin. O wagtlar meniňem ýaşym seninkiden uly däldi. Ya 10 merimde ya da 10 kimdedim. Şol gullar kakam pakir, edil seniň ýaljak, howa, Jeren edil seniň ýaljak bir gyzyň elinden tutup öýümde getirdi. Adyna Jeren idi. Şunun kakafy uruş dölüpdir. Ejetem açlygyndan diýip başga bir zat aýtmady. Ol wagtlar meniňem ejemiň ölenini köp wagt bolman. Ondan Jeren bizde ýaşady. Onun ähli hereketi, bakışam, ýylgyrşam, ýaşam edil saňa meňdäp durdy. Kakam katı ir turýardy. Jeren bolsa kakamdan ir turup oňa hylmat edýärdi. Çaýyny gaýnadyp öňüne bir döwüm arpa çöregini goýýardy. Soň maňa çaý gaýnadyp bererdi. Ählimiň eşigimizi ýuwup bererdi. Öýümüz üçin iň kıyyn mesele agyz suwumyzdan Jeren getirerdi. Ol wagt obada ýekije kıran bolardy. O da bizim öýümizden epetli uzakda yerleşýärdi. Men suw taşamagyň nämedigini uňat düşünýärdim. Ýekije gedek suwa gittim. Ýekije bedere suwa güýjüm ýetmän tas olum düşüpdi. Dökan saçan edip ýarsyny ýolly döktüm. Kakam meniň bu gözgyny ýagdaýymy görüp, "Seniň munyň güzaplyk bolýar oglum. Inni beri suw getirjek bolup azara galma, özüm giderin" diýipdi. Jeren menden kiçem bolsa, iki sany dolu bediräni dökmänçik getirýärdi. Onsoň biziň Jerensiz günümiz geçmeýärdi. Kakam ikimiziň ýalňyz tutarygymyz Jerenni. Biz Jerenem bize şeýle bir öwrenşipdik welin hiç ýöne goýay. Qara Jeren şeýlip te uruş oturýança bizde ýaşap, bize hyzmat etdi. Menem kakamam onun kesekligini bir wagt unutupdyk. Onu özümüňki, menäjigim kakamam gyýy hasaplardy. Uruşam ýatypdy. Jerenem, menem inni epetli ulolupdyk. Jerenem menem okuwdan gelipdik. Soňrak kakamam işten geldi. Inni öňkýal däldi. Ýere-çerede dadymyz bardy. Saçagymyzda qarar çörek tapylyp durýardy. Jerenem şol gün bize süýüji mäş üşürip beripdi. Menem kakamam mäşi goýurýardy. Şeýdip günýäňi ýaşaýan, üýşüp mäşi pedel edip otyrdyk. Şol wagtym tammyzyň gün matar tarapyndan ýüzüni garaňka tutup bir adam geldi. Ol adam meniň egninde çal, könürek şineli bardy. Aýagyna gorsullyk sallat ädigi bardy. Ol oturman tek duran ýerinden biziň bilen salamlaşdy. Kakamyň adyny sorady. Ahyrynda da Jerene meniň öz jigim bolmalydy. Men onuň jigim bolmalyan sözüni halamadym.
Ne etsek şey deydi de. Ol adam şol güce bizde hollu ertetem. Adamlar matlakat ettiler de jerini şoňa vermege karar ettiler. Men şonu da özüme buyurup bilýärdim. Jerin gitjegini çınırgatıp öz evine eşiklerini bir yellerten yağalga duup başlaanyny bolin durup bilmedim. Edil qırgıyalı bolup jerinin üstüne topuldum. Elinäki dugunçogyny garbap aldım da gitmersin diýdim. Jerin şonu maňa şeýle bir naýynjar teretdi bolyn. Kıyınanjymdan yüreğimin başı kıyım ol. Ne deyin doğunum da meni idap gelen bolsa gitmeli olur da deydi. Men edil küçücük çağacık kiyali müngürüp ağladım. Jerenim ağladı. Şeydip jeren gitti. Dine kakam ikimiz kaldık. Jeren bize nähil gerek ekenligini, jerensiz günümüzün kıyın ekenligini, jerenin giden gününün ertete bilip kaldım. Kakam şol günüm ertetem çayına harın himeti. Menin imdat yetim gelen aktı. İkimizim pata gelen yalı sesimizi çıkarman, yüzümüz sallaşıp otururduk. Şondan son kakam mesemelim horlunni, geplemedek bolli, bir hili lagardı şeydi. Jerenden başta iki gedek hat geldi. Sonra ol yüreğim osyar, sizi göresim gelýär diýip yazan ekeni. Soň ondan hat gelmedi. Biri onu ağası çöle koyun üstüne alıp gidenmiş diýip habar getirdi. Başka biri ağası katıda bulunmuş. Öylerinden hon ýaly de çıkarmayarmış diýip gürrüň ýaýratdy. Şondan soň jerenden ne hat geldi, ne habar. Ay aylanyp yıllar geçti. Jeren gidenden soň 3 ýyllyn kakam aradan çykdy. Indi meniň tuwalymy oglaýlarym ýetişip adam çykdylar. Men Komşu köşemizde yaşayan şol bir wagtky jereni meňdeş gyýyzjagady görüp yüreğimin erbet jigläp gitmegi. Ine şonuň üçin. Men ol gyýyzy soňum duş geldim. Häzirim duşýan. Men onu görüp bir wagtky jerenimin şeýle mehriban, şeýle edip ekenligini inni gözüm ýetirýän. Men bir wagt şaga bolup senin kadrini bilmändirin. Jerencan, men seni har edipdirin. Men sana dedipdirin. Senin şol bir wagtky mehirli, küçücük ellerini, kara gözlerini, şar garaja saçlaryny bile eden ihlasını nereden tapaýyn? Sen nerede Jerencan? Atla, sen biatı jahanna barmyň meri? Hormatly dinleýijiler, siz ýazyjy Arap Gurbanowyň 30 ýyldan soň diýen inisiýatiwlerini hekaýatyny dinlediniz.